Türkmenistanyň salgytlar hakyndaky bütöwi kanunyna üýtgetmeler girdilip, onda käbir beýleki maddalar bilen bir hatarda awtolog we iteýelerine salynýan salgytlar azyndan 2 hisse artdyryldy. 21-nji iýunda Türkmenistan gazetinde çap bolan kanunyň 5-nji paragrafyndaky ýagny awtolog serişleriniň eýelerinden alynýan ýygym atly bölümine girdilen üýtgetmeleriň Türkmenistanyň çäginde awtolog serişleri bolan edara görnüşli taraplara we şahsy taraplara değişligi bellenilýär. Bu paragrafyň 223-nji maddasy awtolog serişleriniň eýelerinden alynýan ýygymyň möçüri diýilip atlandyrylyp, onda motosikletler üçin tölenýän salgydyň möçüri 1 hisse, awtobuslar üçin 3 hisse we ýükloglar üçin 6 hisse artdyryldy diýilýär. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere ýakyndan sinediýän Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanmurat Bugaýewiň sözlerine görä, täze kanunçylykda yeňil awtomobil eýeleriniň salgytlarynyň 2 hisse artdyrylýandygy bellenilse-de, üýtgetmeleriň netijesinde olar öňküsünden 4 hisse köp salgyt tölemeli bolýarlar. Yeňil awtomobiller üçin 60 manatdy. Indi şol 120 manat çyksa her ýer üçin öňden öň giraşadan tölenýärdi. Indi her ýyly tölense şo gara öňkü tölenýänden 4 hisse daha köp bolýar da her ýyl üçin tölenýär 240 manat. Salgyt boldyna şo hem köçeden ýöreýärlim üçin şol bir ondan aşgaran bir köçeden geçende bir meýletin ähtiýaçlanmaly ýani meýletin istrahawan edip köp man töle diýerler. Onun başyndan hem şo teknik köçeden getirilenlik polisiýanyň hyzmaty üçin 25 manat tölemeliler. Diýip Bugaýew bu maddanyň metbuatda çap edilen gününden, ýagny 21-nji iýundan başlap güýje girýändigini aýtdy. Mundan başga salgyt hakyndaky kanuny girdilen üýtgetmeleriň esasynda etlere veterinariýa kömegini berýän edaralara tölenýän tölew hem 2 hisse artdyryldy. Bu barada kanunyň 218-nji maddasynda bellenilip, bu üýtgetmeleriň şu ýylyň awgust aýynyň 1-inden güýje girjekdigini ýytalýar. Ýurdun salgyt hakyndaky kanunyna üýtgetmeler girdilen mahaly Türkmen banklary daşary ýurt valutasynda bank hasaby bolan adamlardan bank hyzmatlary üçin alýan tölewiniň möçürini hem 2 hisse ýokarlandyrdy. Bu wagtlaryň dowamında şu daşary ýurt valutasyndan aýry alýarlar ýurdun başyndan şolaryň banka gelen puluň 1,15%-ni bank hyzmaty üçin tutip alýardylar. Şu ýylyň iýun aýynyň 1-inden başlap şonu 2,15% etdiler. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi häzirki wagt Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdyp, muňa ýurtdaky beýleki ýagdaýlar bilen bir hatarda raýatlara salynýan salgydyň görnüşiniň köpeldilmeginiň we öňden bar bolan salgytlaryň möçüriniň artdyrylmagynyň hem şaýatlyk edýändigini belleýär. Şu Türkmenistanyň näse bagtyrlyk bilen öňe barýardy, ýani bolsa iş ýüzünde şeýle bagtyrlyk ýoklugy ýurtda ykdysat çöküligiň barlygyny gytaklaýyn boýnanmak bolýar bu kararlar, bu kanunlar. Diýip Sinçi Bugaýew aýtdy. Maglumat üçin ýatlasak, maý aýyndan başlap ilaty döwlet tarapyndan hödürlenýän kabil telewiziýalarynyň tölewleri 100% gymmatladylan bolsa, 1-nji fevralda benziniň bahasy 50% ýokarlandyryldy. Geçen ýylyň ahirinde döwlet eýçiligindäki awtodrologlaryň tölewleri 2 hisse, ýerde minlerdäki dukanlaryň tölewleri bolsa, telim hisse gymmatladyldy. Şeýle-de ilata mut berilýän ýeňillikler ýatyrylyp, çağalar baglarynyň tölewleri 10 hisse ýokarlandyryldy. Bularyň ählisi Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçürine saklayan we onuň gara bazardaky narhynyň tas 7 hisse ýeten, şeýle-de azyk we senaat tariflarynyň gymmatlamagynyň hem-de gyçylygynyň dowam edýän mahalynda bolup geçýär.